Bagt diýilýän zadyň barlygy owal-ahyrda çyn bolsa, bilgin, bagtyň daş ýardygy bu dünýäde ejeň bolsa. Oglan çagyň bir deň-duşuň oýunjagyn güjeňlese, mende ýok diýip çytma gaşyň, alyp berer ejeň bolsa. Toýuňda-da, ýasyňda-da janköýerleriň jem bolsa, şolaryň arasynda-da nähili bagt ejeň bolsa. Aladalar hemmä ýeter, sähel ýüzüňde çaň bolsa, öz-özi süpüriler gider, ýanyna bar, ejeň bolsa. Birden çaý içip otyrkaň, käsäňde boýçy çom bolsa, başgalara garaşma kän, ýanyňdadyr ejeň bolsa. Diliňdekä şükür toba, işiň ilerläp oň bolsa, razydyr senden käbäň, barlap göräý, ejeň bolsa.